Ay güläle mara iyili edilmedik zat etdim dip öň bağlat däm howalo. Ava soradım men onu. Kimin zeytondan bildim. Şu gelin alıcı bukça aydımız aslında Bekdäden ideyasıdy. İlki başlanmada başyny montajlar üçin ulanmana toylarda maňa bir aydym ýere şeýle dip şu ideýany predlagać etdi. Конечно, menem gowardym. Hiç ýerde edilmedik, öňgörülmedik, eşdilmedik zat. Üýtgeşiklikdi. Конечно, kabul etdim. Srazu ýadyga geçirdik. Ay haw mene şoň klipnem gördüm. Ýok, agam kliba soradım men o täze ýeken awala. Biz bunu aslında klip etmek niyetimizem ýokdy. TikTok'a goýduk ve ödedi, ýöredi. Şondan soň şulaydım, trend boldy, moda boldy, şu janrda aydymlar köpelli. Son klip etmeli bolduk bu Nurjin. Onda yürekden çıkıptır da. Ýok, agam ýürekden çykyş barda soradım men onu. Yürekten çıktı, yüreğe vardı. Bedelen galyň. O adamdan dastasmasaňyz şulaýalyk täzelikleri eşitip durarsyňyz. Yeni täze täzelikleri yetirir.